Esselamualeýkum mähriban adamlar ine şuň ýaly iş edesim gelenok ine Batyr çapaý häzir aýlajak siziň gözüňiziň alynda gedem däl päli pes diýseler bir zat haýyş edäýdim welin indi näme diýip düşündirseňi bilemok bir duet edäýeli diýdim ony bir hili kemsidýän ýaly ýüzüme öçürdimi bir zat aýtdy ýaňy öz telefonymda indi şu wagt ýörite bu telefona sakraýyn edip size görkezmek üçin aýlap otyryn geliň bile göreliň näme boljagyny bilemok özümem Hany göreliň. Niýeti nämeka? Şu wideony goýasym gelenok ýöne bir hili goýmaly etjek bolýar şu. Salowmaleýkim agam. Waleýkim Agam. Döwlet men agam. Anten ýitdi öýdýän ýaňy. Kim Döwlet? Hä beýleki telefondan aýlap otyryn. Anten çykman internetdäki. Bir zat haýyş etdik welin-am. Döwlet anten ýitenok özüm öçürdim. Özümden biläýersiň öýtýän welin arary satyn goýaňok-aý Döwlet. Äý şony edil ýüze öçürmänem bir neme edip bor-a, mo bir haýyş edäýdik welin. Ýa diňle ýüzüňe öçürjek däl welin arasy alty aýlaba tiktoga wideo çekäýel-a wideo çekäýeli diýdim ona şunça özüňden düşünersiň öýtdüm ony düşünmediň. Sag bol agam ol 60 müň prosmotr aldy. Hawa çekdik çekdik. Hawa sag bol agam. Şu wideony çeken adam özem bir näme bermeli agam bir nähili bir ýa hormatdan bildik bu näme-de bolsa dal çykartmaý zat bir diýilmeli näme ýöne ony ullakan oglan indem duet edeli diýip durduňaý döwlet Aý agam bilmeli näme şo zatlary. Aý näbileýin agam Batyr gedem oglan däl zat diýseler bir güler ýüzümiz üçin edersiň öýtdükdä agam diýmedigimlaý bolyn Bir näbileli Näme munda. üçin etmelaý Döwlet şony düşündirsenem maňa saňa bähbitli zady men näme üçin şeýle etmelaý. Bor agam sag bolaý jaň etmedigim indi bu gezek men öçürýän bagyşla ýöne şu zatlary tik tokda görýänsiň soň maňa aýtmady diýme bor agam sag bolaý. Ina şuny ýaly mähriban adamlar gynansakda. Öçür ahow senem alyp duran.